Kutlavarın video hala. Hava. Uçturup atıyor şu. Hava. Sular yağlak var ha. Yine içine su koyulup içileyen zaten yerde satılıyor bizde. Yine Türkmenistan'ı. Yine satılıyor yerine aytsanız, bollu yazsanız. Mekki bir aydasın ka makalım. Bahtın çağalar şu koyun ok bir mana gelip durup olin mana ver de mana ver çağa çıklar. Şunç ya da indi yerde satılıyor varsa şul. Ana, gördüm. Sana dönelim. Tay dongan mı atıyorsun? Gün komşuna geldi işte. Elin kanlara Cana. Hava sıkıyor. Akılım artıyorum kaptırlam. Boş barbat geçtim diye. Buna deredeydi. Atıyordu akılım. Ana, bir de imperiya tutulur. Korkutla buraya değil mi canım? Teresi benim. Ana. Terek. Korkut tavol. Mağaraya satın. Öğler satın hava. Yok öyle zaten yok yani. Yine padar. Hava. Dene tavolun köp. Tutamayı diyenler şular. Ardancak. Onuşup çıkıyor. Bunlar var ha. He. Sevda deyince merkezi ne olunca. Kat A40 dükkanı. Mobil telefon numaraları 862 90 91 91 damaşnalarım 13 91 91 belgili numara tutulur. Bular o ön tutucular akılım. Ha, ödüm yaman qo'y arkaydan tutar işim düştü. Men adım merin Sehra skit geçecek deysen hukman menden aranlara. Boşa qaytarmaz. Eder hukman. Yok yana göz yani. İmperiya. Ne toyma savut koy ana Yiyecek. Haladini boşadık. Akça aklım. Ha. na alcan yine gencem İtten almadı mı? İtten. kalmadı kabame Malayda bağır yesin öyle de. Bağırma, etme, gülen. Yürüye bak. topla başla Ağdan aktaraydı ağayı topla. şuna alayım doyur bilmedik tabi Tamam, nasıl bana hakikaten? Evet komentariye yazıyorlar. Mesele. Uy qovları Kovlara bak bir şey mi biliyorsun da öyle olur. Böyle. Yağıl çaram kovu diye diye. o ne yanına paketine mak geliyor bul Yo. yanına paket bunu sonrasam kaptalına paketine mak geliyor yani böyle yanına akma olur yanına aktar
geldim akılım öýe güläşe düşürdüm. Gowdatlar ýatsyn doglanynym gutla. Doglanynym delemen. Men wara ha düň aýtdym, siz dinlemediňiz. Köpüňiz bakym geçýäňiz. Instagramda goýsam zıp geçýäňiz. TikTok'da goýsam şolar ýaly dinlen, akym birde gurrun berdim men size. Doglanynym däli. Şo çağıran adamlar meni ýeke aýry çağırýarlar. Menem aýry çağırmany heme wagtym ýok, hemem onça pulum ýok. Men şonsup üý sürdüm de hem howly ejemlen öý, hem oturulyň arkaýyndan ejemlere çağırdım. Şolar ýaly etdim. Ýene de doglananymy edýänsiň, ýene nime diýip pikir edip demeden bolsaňyzam sağ bolun akylym. Köp minnetdar gowy dilek edenlere. Indi men şu näme göz ýetirdim, şeýle şunu aýraýyn, täzeligini gördüler. Näme göz ýetirdim, şunu mara köpsine aýdyp, meni ýadymdan çykaran adamlar bolu, meselem käbe, onuň soň ken bolurlar. Onu insan momentde aýsam mara ey adamlar bara, indi men hakyky adamlar da şolala ılgap çykka soň dakikada gelen adamlar var, minnetdar da size köp minnetdarlygymy bildirýän. Bir hili gowa oturduk, hidil bolly, ha, şeýme, bir hili gyzykly bolly. Ýoktuk, eýlendik, garat şoň ýaly bolly. Elbet ýazýan kommentariýa ýazýanlarym dikkatyny akyrym. Hissa diýmän, dikkat etme. Ahipamdan çykyp gidin. Ni patbisin adamlar maňa. Ananyň çykyn gidin, atpysat edin patbisini bolsaňlar. Men size akyl satjagam bolamok, akyl berjegem bolamok. Ni baryňyzdan ullukan hileyler, ullukan oglanlary, ullukan gyýlar TikTok'a da girip bilýän bolsaňyz, ul adamsyňyz siz. Bu zatlary ýazyp bilýän bolsaňyz, ul adamsyňyz siz. Hawa şeýme. Garad gepin gysga ýerem. Siz bilýärmi näme dileýän? Bagtly durmuş, bagtly gün. Ondan soň Allahan ýüregiňizde näme bilsän bolsaňyz şonu dileýän. Şoňa ýeteňizde de gow ýaşap başlarsyňyz, şoňa ýeteňizde de hemişe sawal akyljaň. Hemişe ýüregiňizde bulap, siziň ýazýan zatlaryňyzy size hakykatdan ýüregiňizde diýip duran adamlar tapylsyn. Elbet negativ kommentariýa ýazýanlar size değişli akylym. Bolmy? Size dönün. TikTok, Instagram şeylere koyayım. TikTok, Instagram gülüşülýän, degişilýän, ondan soň gowdatlar goýulýan platform, aýdymdyr, goşgudyr, garad näme goýulýan platform. Onuň siz bärik adamlar güýmenmäne girýär. Bir boş wagtlary ýa gülmäne girýär, bir näme goşgu dinlemäne girýär. Onuň siz ýaly elbet niýetli adamlarym ağusyn türkmäne girýär bilýär, niýetiňizi bellisiň. Onuň men diýjek bolýandadım, siz sıfırga aýryp boljak zat dälsiz. Ediniň taň bermändir o terbiýany, men mi berjek ýa men diýenim bilen sen men dinlemeýän. Men işim näme? Siz ýalaklary boş bermek, öz öňüme seretmek, öz durmuşyma seretmek. Ýöne size de berjek maslahatym, akylym. Hiç maslahatyň näme bilen? Ýürekleriniň garasyny ýüzüne çykarmasyn. Maslahatyň näme bolga ýöne? Paýetamu, jana.